Oglum, ine sen şu wagt ören nä dogry hereket etdiň? Wey ata, şäherimiz ulaqry. Men taşlan gijik kagydym bu uly şäher nädip hapalasyn? Oglum, şäherimiz uly hem bolsa, onuň ýaşaýjylaram kän. Ine pikir edip gör. Bu giden adamlaryň her bir sen ýaly bir kiçijik kapany taşlasalar, şäheriň içi nähil ýagdaýda bolar. Aslında sen nähil şäherde ýaşaýanyň bir bilýänmi? Ol tutmaslanyň faýdasy. Oňa merjen şäher Aşgabat diýerler. Onuň Guinness'in rekordlar kitabyna adı var. Bu owadan binalar, sport meýdançalary, uçurdurlar, ayna ýaly ýollar, teýil baglar we mekdepden her biri sizin üçindir oglum. Egerde sen watan ogly bolup ýetişjek bolsaň, öz şäherini aýawly sakla.